Assalamu alaykum hormatly dostlar. Tanıştırjak maşin Toyota Camry 2023 model 22 son aylary. Amerikanka 2.5 motor ak renkte. Häzir motor tarasyny orkadan. Bu ay marsanamyş. Bismillahirrahmanirrahim. 2.5 motor. Ne maşynyň öňünden hiç şilek udar degmedik. Şu faran çünkü ne bir yerine su ýeren yer bar, öňe oňartyp bolýar. Esas degimi iki tane kapı koymalı. Çep taraf ön kırlığa koymalı. Stoykalarına tehel bar. Kapı açılmayanlığı sebeple bir katın korkutup bilemek. Ayrı baklar, iki tane zanavesk ayrı bak. Hem de çep taraf size ayrı baklar çıkan. Evet, oňoý bolluğundan salonu korkudun. Mata salon, L komplektasi. Eko normal sport rejimleri bar. Görüşmek üzere. Başka maşinde bir üç köşk aydara kemçilik ya da artykmaçlyk yok. Ak, Amerikanka, radnoy renkte. 2.5 motor. Bahasy, şu ýagdaýynda bahasyny men ýazyp goýdum. Öňle boýam Amerikada çalyşylypdyr. Motoruna görkezdim, bahasy ýazylan degimden açyk görkezdim. Bir şutaýda bir kasy 22 ahyrky aýlar diýär. Dokument 23. Şu maşyn gerek bolsa alıp uğratıp berýär taýarlap, aşağıda telefon melide WhatsApp, Imo, Instagram, Telegram, TikTok hemme zat bar. Arkadan habarlaşıp bilýäňiz. Esasda kim nereden kimden näme maşynasyny ýetýärsin. Şu ýagdaýynda bahasy ýokardy ýazylan. Kredit garaşlaryna zat ýokdur dostlar. Diňe dol tölek nagt. Janyňyz sag bolsun.